Salam vatandaşlar. Giyeceğiniz rahat olsun. Ben şu gün efir ederiz deyip söz verdim. Yine şoň üçin şu efir giç bolsa-da edýän ýa-ni goşadym. Biz şu gün vatandaşlarymyz bilen duguşdyk, aktivistler bilen duguşdyk we uly söhbetleşik geçirdik. Yine şoň üçin men ýa-ni goşan soň ýa-ni efire çykmak boldum. Men şu günkü gepleşigimde näme görüňüzjek bolýan? Birinji da yine men Amerikany, Ýewropany aýlanýan häzir Warşawa geldim. Köp adamlar bilen jaňlaşýan, bunu bir topar adamlar bilen gürleşýän. Bir zada bir tendensiýa ünsürdüm. Soňky 6 aýda bizim jemgyýetimiz dörep başlady. Ol aýda Türkmenistanyň daşyna adamlar inni düşünşip, bir-birine ýakynlaşyp, bir-birine ýardamçylyk berip, bir-birine kömek edip, alybylaşyp başlady. Inni daşynaky, Türkmenistanyň daşynaky adamlar, hatda içindäki adamlar Türkmenistanda jemgyýetiň wajypdygyny, jemgyýet bolmasa biz ilat bolup galýar. Bize super prezident bolsa da jemgyýet bolmasa Türkmenistanyň geljegi ýokdugyny. Şu jemgyýetde biziň jemgyýetimiz, biziň hemme garantiýalarymyz berjek adam geljekde digini, biziň jemgyýetimiz, biziň kanunlarymyz, haklarymyz, biziň ýa-ni adalatlygymyzy, asuwdalygymyzy, biziň ýa-ni nefsimiz, wyjdanymyzy, biziň ýa-ni bir-birine hormat goýanymyzy gowrak biljek diňe jemgyýet ekeni. Men şoňa düşdüm we adamlar hem şoňa düşüp başlady. Men baran ýurtlarymda görüp başladym. Ýöň adamlar gaçýan bolsa senden, inni häzir öýleri saňa çekilip, öýleri seň bilen gürleşip, öýleri ýa-ni öz inisiatiwatyny görkezip, Türkmenistany düzeltmeli hökümet suratda biz azy ýerleşmeli, bir-birine kömek başladylar. Bular ýalat ýokdy. Ine hökümetiň esasy halka garşy, jemgyýete garşy işleşi azy birleşdirmeli, milletparçylyk nimetmeli, ýa-ni östürmeli. Şol halk hiç öz märekelerine birleşmeli, ýaly diňe sadaka we toýlar birleşer, ýaly galan märekeleriň hiç märekeler halk öz inisiatiwaty bilen geçirmeli, ýaly görüşýär. Egerde halkyň bir agzasy ýa-da biziň watandaşymyz sadaka ýa bir zat içjek bolsa daşy ötürdi. Uly merke etjek bolsa hökümet suratda konsul, pasportly goşulýar. Şol zatlar kontrol etjek bolýar. Başga döwletlerde beýle däldir. Başga döwletlerde islenin adam islenip merkezini bilýär. İstenip ýa-ni watandaşlaryny çağıryp bilýär. Ýa-ni bir bilen gatnaşyp bilýär. Hiç bir problema ýok. Näçe Türkmenistanyň bandit hökümeti şu zatlardan gorkýar sebebi halk azy birleşip, dilleşip, güç olur diýip gorkýar. Sebebi hakykatdan teretdik şol ikisany deýus, ikisany bihetde özüni oňup bilmeýän biziň haklarymyzy ogurlan adamlar bire özüne milli lider diýip at goýan, beýleksem özüne prezident diýip biziň seslerimizi ogurlan ikisany hiç wagt Türkmenistanyň hiç ýyl ýol başlawynda bolmadan adamlar. Hatta bular bir dom problemi anat bolmajak adamlar. Her wagt halkdan gorkýarlar we halk bular saýlmady. Bular şu Putin taklak gelýär we Putiniň ýa-ni hyzmatdaşlary bular. Şoň üçin bular halka garşy görüşýär, halk galmady ýaly, halk hata meden ok, halka hiç sadam eden ok. Ünsören bolsaňyz soňky ýyllarda Gurbanguly Başar Mesut konstitusiýany bolup öz haklaryny ulatdy. Hatta prezidentlikden gidip täze ýa-ni özüne status kesipläp täze gurulma açyp halk maslahaty, ýa-ni onam konstitusiýadan çykaryp ýokurtyna goýup, ýa-ni döwlet buluşuny ýokurtyna goýup antikonstitusiýonly organ düzedip, onu da özüni saýlap, ýa-ni özü ýygnap geçirip, özüni saýlap bir topar kanunlar boldy. Diňe 2023-nji ýylaky 21-nji ýanwardaky bozan kanunlary üçin özüne milli lider diýen adamy kezawy ömürlük türmeden basyp bolýandyr. Şu ýaly, şu kezap biziň jemgyýetimizi döretmejek bolup 17 ýyldan bäri ondan öň özüne Türkmen başy diýip kliçka goýan başga bir kezap Türkmen jemgyýeti döremesin, intelligensiýa bolmasyn, akıllı adamın üstüne gülmeli, şolu ýa-ni ortadan aýyrmady. Diňe adamlar pul üçin, iýje üçin ylgamaly, başga da kellesi agyrmaly däl.
Yani siyasat boyunca. Niyaz yadınızda bolsa diýerdi telewizde çykyp 8 litr adamyň gany var şondan köp bolsa onu kellesine azatlyklary gelip ýa-ni diýerler başly adam. Gany az bolsa şu çörüňine ılgap ýok diýip ýa-ni şul halky bir obyekt ýaly mal ýaly görýärdi. Habary ýok. Halkyň içinden öňüne ötüp saylanmadyk çykan ýa-ni özü halkdan özüni aýryp şu ýa sözler bilen özüni aýrýar halkyň içinden. Men sizin ünsüňizde şu zatları ýaşap çekýän, men bir birin başlanladym soňky 6 aýda bizde jemgyýet dörep başlady. Türkmen milleti dörep başlady. Şu neçeli bizi ýa-ni Türkmen milletden şu diktatorlar ýylaty öwürdiler. Wyjdansyz, ahlakdaýdan gaçyrdylar. Maksatsız, dine bir maksat jaý bu iyimçi düzeltmeli, başka maksat ýok. Yani döwleti östürmeli, döwleti peýda getirmeli. Döwlete gahrymançylyk edip bütün dünýä ýa-ni döwleti ýa-ni döwletiň ösüşini görkezmeli, döwletiň awraýyny artdyrmaly. Bu ýaly bizim maksatlarymyz bolmady. Jemgyýet ýok. Ine men şuň ünsürdüm. Warşawada oturulmazda bizim oğlanlarımız var dokumenti zatı gelip ýörler. Bizim oğlanlarımız var kösenýän oğlanlar. Ünsürdüm. Egerde şu Warşawaň ýagny Polşaň jemgyýet ösmedik bolsa, onu Russiýada ýa Türkiýede ýa şular tutup akydyp deport ederdiler. Ine Polşaň jemgyýet ösen soň köçelerde polis ılgap seni ýa taýaklap ýörenip tutanok. Ya Paris şonu eden ýagdaýynda jemgyýet turup derrüw ýerine oýar. Protest edýär, miting edýär, gapsyna MVD-ň, ýa-ni MHM-ň gapsyna mitingler edip ýerine oýar. Şu ýaly jemgyýet bu döwleti kontrol edip duran, ýa-ni hökümet işlerini kontrol edýän jemgyýet gerekli. Şu bolmasa men bir zada düşdüm, bizim geleceğimiz ýok. Super prezident gerekdi. İsteme adamly goýan bolmaýar. Bize şu jemgyýet gerek. Bize halk gerek. Halkın içinde bir ösün jemgyýet gerek. Jemgyýet diýmek näme? Haçanla halk öz grażdan borçyny düşünýän bolsa, biz häzir düşünýän dokşuňa. Öz wezipelerini, öz borçlaryny, öz haklaryny bilýän bolsa we şonu borak gelýän bolsa, onu ol jemgyýetiň bir agaty bolýar. Ondan naşary jemgyýet gurmalar. Ýagny aýal gyýlar gorýan gurmalar, ýaşlary gorýan gurmalar. Ýaşyň isleglerini aýdýan gurmalar, ýa-ni newçilerin gurmasy, paxtaçylaryň, ýa-ni daýhanyň gurmasy, hökümetde işleýän adamyň gurmalary bolmaly. Jemgyýet gurmalar. Şu jemgyýet gurmalar şolaryň ýa-ni haklaryny, şolaryň arzugularyny ýa-ni ýerine ýetirmek üçin, şolaryň haklaryny gorumak üçin hökümetiň öňünde ofitsialna talap et bilýän gurmalar. Ondaşyndan jemgyýet institutlar bolmaly. O näme? Hökümetin içinde ombudsman, yani adamın haklarını hükümet tarafından gorayan adam. Onun daşından bütün dünýä halkara gurumlar. Mesela için şurada hakkını gorap bilmesen, suwutda gorap bilmesen, prokuraturada gorap bilmesen, sen bir jemgyýet edara degişli, yani jemgyýet gurama, öýle gorap bilmesen, halkara gurumlar var, öz hakkını gorap boljak institutlar gerekli. Ne şu zatlar bolanda bizim döwletimiz açyk bolar. Kanunlar bozulmaz ve biz ömürler. Bu bir erteki değil. Şuraya zatlar Avrupa'da var. Neyse bizim vatandaşımız, bütün dünya Avrupa'ya gidecek koyduğu şuraya gımmatlıklar var. Bu vacip zat. Ben şunu düşünecek olayım. Kâr bizmenler pikir ediyor, ya kâr adamlar pikir ediyor. Marada bize ya Avrupa'ya gidiyor, kanunlar var, biz kazancımız kaçar. Ananın, kaçarına biz şu gımmatlıkları ömür oysak, kazancımız dine öser. Nalog pes olur. Kazanyan mümkünçiliklerimiz urulur. Kazanç mümkünçiliklerimiz. İstediğini orada biznes etbilirsin. İstediğin skvajını al. İstediğin magistralni nefti gazı provodları satın al. Yani ağaç satın al. Ya da şu yerde yani yol başılık et. Ya da şoları ürünler. Ya da şoları işle. Hiç şeyli yani limit bolmayan sizin ötüşünüzde. İstediğin daş yurtlarını işle. İstediğin Türkmenistan'a teknoloji gelip yani üstür.
hükümet seni gorar. Suutlar seni gorar. Cemiyet gurmalar seni gorar. Biznesmenlerin ýa-ni telekeçirin gurması seni gorar. Senin advokatın seni gorar. Senin maşgalan sen arkanda durup bilýär. Hükümet arkanda durup bilýär. Ine şu zatlar siz diňe baý eder. Inanyň diňe korrupsiýa edip biz ösüp bilýär, super baý bolup bilýär diýeni ol super baýlyk däl, wagtlaýynça. Haçanla sen işeşen çynownyň işinden gidenne seni basyp alyp, ýa hem mümkin alýarlar ýa sen gaçyp gitmeli bolýar. Dunuş olmaly. Лучше ритмично, стабильно, ýa-ni baý bolup gitseň, mümkinçiliklerin diňe ulolýar, baý bolup gidýän, sen elinden aljak ýok. Ömür galýar şu zatlar. Döwlet we döwletdäki jemgyýet seni gorýar. Sen ýeközüň däl, sen ýa biznesmenler wa onuň dogun garnaşygy wa jemgyýetlerde işleýän, olar seni gorar. Ýa sen haklaryň bozup başlasa erti başga biriniň bozup başlanar, başga biriniň bozup başlanar. Şu ýaly biz bir haklarymyzy gormaly. Şoň üçin Türkmenistanyň jemgyýeti ösüp başlady. Men şunu gaty berenýän, diýmek biziň alyp barýan ýolumyzyň üstünlikleri gelip başlady. Jemgyýet dörese inanyň rejim bir sekundan durup bilmez. Derre onu aýrarlar. Halk öýe aýrar. Biz gereginde siýasatçylar. Biz size ýaktylandyrýar ýoly. Biz size ideýalar berýär. Ve biz sizin bilen öňürýär. Ýöne esasy siz edýän şeýler. Biz size şoň üçin çeýnäp düşündirýär şular. Egerde biz adaletli döwletde ýaşajak bolsak, egerde biz adaletli daş döwrümizde meseleler çözüljek bolsa, egerde biz hakykatda realna beýlik halklar ýaly realna ýaşajak bolsak, egerde biz beýlik halklar ýaly hormatlanýan halk boljak bolsak, bize jemgyýet gerek, bize super prezident gerek. Biz gurbanyň çalşanlyk bilen hiç çözülmeýär. Bir duruşy sistemany çalşmaly we jemgyýet gurup, jemgyýetden öz prezidentini saýlalar ýaly halka mümkinçilik döretmeli. Ine şu ýol ýeke tak dogry ýollar. Şu ýoluň netijeleri Ýewropada, Amerikada görünýär. Biz edil Amerika ýaly, edil Ýewropa ýaly gitmek, ýöne şoň ýolunyň tejribelerini biz öwrünip şolaryň köplärini alarys. Biz öz däp desturlarymyzy ýitirmez. Biz öz maksatlarymyzy ýitirmez. Ine şoň üçin meni beýendirýänler, men soňky bir 20 üçinde gören zadym uly bir tendensiýa gidip özden bazarlyk gidip bizim jemgyýetimiz öýe. Dokumentsiz oglanam, dokumentli oglanam, ýa-ni öz statusy ýokary oglanam, bular birleşik bolup bir-birine ýa-ni azygylyk gözläp bir-birine ýüzlenýärler we hormat goýarlar. Olar ýa-da ýokdy türkmen içinde. Bir-birini ýigrenip söýüp berip gören türkmenler inni problemalar düşünüp bir-birine agyrymak başlady. Rejimiň iň gorkan zat şudur. Şoň üçin Türkmenistanyň içindäki watandaşlarymyza ýüzlenýär. Näme gahrymdan bolsa, näme nämelikden bolsa beýle watandaşlara wagtlançylyk agyr bolup. Agyr bolup biz bir zuluma garşy çykmaly. O zulum näme? O zulum Gurbanly Serdar Berdimuhammedow we şonuň daş döwründäki ýarlyklar. Başga zulum ýok. Eger halk adygylaşsa bular kaçıp gidýär. Ol plakat alıp köçelerde gyýyryp Türkmenistanyň içinde oraya da etmeler. Türkmenistan has ýeňil mesele. Türkmenistanyň sistemany çalşak bolsa has ýeňil mesele. Ýeňil meselenin manysy näme? Adygylaşsa haklaryny gorap başlasak öýler kaçyp gidýär. Boldy. Şoň üçin 27 oktýabrda men siziň hemmäňizi çagyrýan bizim garaşlyk günümizde. Garaşlyk günü belläň, köçe çykyň, geyinip owdan çykyň, bir-birini gülleşiň, durun köçede bir wagt ýitirin, bir sagat ýaly. Sagat 10-da köçe çykyp, iş günäm bolsa, şu günüň dowamyna bir-birinden duguşup köçede açyk saklanyň. Görkezin köçe halkymyz çykýandy. 1 sagat, 2 sagat şu zatlara wagt ýitirmeden bir utuljak halymyz ýok. Bu gaty wajyp, bu agyryly görkezde we beýleki ruhsuz, ýa-ni
Ýaktılık görmeýän adamlara ýaktılık bolup başlaýar. Türkmenistanyň jemgyýeti Türkmenistanyň içine dörep başlady bolýar. Şoňa üns beren hormatly watandaşlar. İň gowurýan adamam häzir ýaşlar oýup başlady. İçine daşyndy. Bizim bilen habarlaşyp, mana dagy näme etmeli? Inni bizim diýen zatlarymyzy diňläp, bizim bilen bizim maslahatlar berip başladylar. Haçanda ýaşlar öňe çykanda olar saklap bolmaz. Kimde kim krediýe häzir ýaşlar çykar, Türkmenistany gargana bular. Ananyň ýaşlar bolamaz. Türkmenistan gargana diktator bular. Ol atar. Ol halkyny gysar ýöne ýaşlar gitmap, ýaşlar gaýtyp size azatlyk berer. Şoň üçin ýaşlar ananyň ine Ýewropa döwletlerine 30 ýaşly bolana uniwersitet olandyrýarlar. 30 ýaşly bolana 20 ýaşly bolana ministr bolýarlar. Bir topar meseleler çöýýärler. Men işleşip ýörün, görüp ýörün. Näme Türkmenistanda şoýa bolmaly? Näme Türkmenistanyň ýaşlary öz arzularyny ýerine ýetirmeliler? Biz bilemdi ogam mümkin bir ýaşyň içinde 30 ýaşly 20 ýaşly içinde ýaşyň içinde biri geljek ki Türkmene Atatürk ýaly bolmadyr. Biz bilemdi ogam. Biz olara mümkinçilik bermeli. Saýlanmagyna, öňe gitmäne, öz ideýalaryny ösdürmäne biz mümkinçilik bermeli. Sebäbi 20 ýaşdan 40 ýaşaçy adamlar risk alýar we ösýär. 40-dan soň gatyr tap ösýärler. Men özüm çaýdym. Men häzir 57-de de risk alýan. Janym tenim bilen ýaşlykdan bäri men diňe öwüşlik bolmaýan. Indi men bir addiýny случайny umuman aýdamda bizim ýaşlarymyz öwüşlige taýar we istýärler. Türkmenistanyň içinde de daşynlar. Onun inni ýitirýän zady ýok. Olar şonu etmese, olar ölküdýärler we arzularyny ýetirmälär. Onun ýeketek ýolu bar. Türkmenistanyň hakyky öwüşligi döretmek we şoň üçin görüşmek. Bu biz beremdir. DBT halk hareketi ve hemme adalary ine şu zatlar bellek geçti, maňa da ýarar. Menim ünsür fertem doğrudan şeylekin. Ýene bir aýtjak ine biz bärde häzir halkary gurumlaryň öňüne çykyşlar eder we bizim Türkmenistanyň içinde problemlarymyzy, daşnak problemlarymyzy ýaglantyrar. Men ara kesmelerde döwletleriň wekilleri bilen gürleşärne, olar bilen email alşarna, olar daklatlar beren Türkmenistanyň ýadagy boýunça. Türkiýede Türkmenistan halky bilen Türkiýe hökümetiň edýän işleri boýunça hemme zatlar boýunça men daklatlar beren. Biz muny ýagtylandyrar hemme ýerde. Ýene bir bellek geçekdim. Ine täjikler esas täjikler protest etdiler nimede? 29 sentýabrda. Ödükler mady, galaklar hem türkmenler mady bizim wekilimiz. Protest bolup şonu täjikler ýumurtadan nimäni Rahmanowy kowladylar. Rahman maskara boldy. Şol Rahmanow inni nimede Täjikistanda şo doğun arnaşyna, şol adamyň doğun arnaşyny 1,5 ýaşdan 80 ýaşly olary ýygnap, olary başlady. Bular hemme dünýä bilmek üçin urup petisiýalar, ulu hatlar edilip, onu bizim gol çekdik, iyi verdik, yayrap başladı bütün dünyada. Rahman'ın kimdigi öňün bilinýär ýöne häzir adamzada garşy hereketler edýän üçin sebäbi Täjikistan şol Gaaga konvensiýa gol çekdi, Rimski statuýa gol çekdi, şoň esasyna ol tribunal çağırdı. Biz häzir Türkmenistanyň özüne milli lider diýip, öz tohumyň milli lideri, Türkmenistanyň kezaw, Türkmenistanyň türmesine oturmaly Gurban Berdimuhamedow bilen Serdar Berdimuhamedowlary nähil Gaaga iltmek ýoluny kesilýärdi. Bizim olguny işler. Indi men şol bir topar soralar berdi, şol size okap berjek we şol bilimden jogap berjek. Ine ýalnysy bir SMS geldi. Rossiýada okap ýören taliplerin 2 aýdan bäri ene atalarynyň kartlaryna oklan pullar geçenok.
işleýärler okuwlaryna wagtyna baryp bilen okuwlar. Yani studentler işlemeli bolýar, okuwlaryna wagtyna baryp bilen okuwlar. Geçen pulum $250, şondan wagtyna geçirilen ok nädip bilimli çıkaly ýadylar. Nähili bilim alman, nähili şu ýadyny çıkaly diýip aýdýarlar. Erteki mitingde dünya yüzü ve Türkmen halkı görür Türkmenistan'ın At Habar, Ertege Habar, Anna Habar kanallarına doğru ve öz dilimizde goýulmagyny haýyş edýär. Hormatly watandaşlar, ünsverim, 30 ýyllap konvertasiýa ýok. 30 ýyllap internet ýok. 30 ýyllap Türkmenistanyň halkynyň hal ýagdaýy gowruşany. Bular näme galandy? Arkadan şäher näme bilegerek? Yine men bir gerek sizin ünsüňi çekşek bolýan. Şul iksan kezda paçalyk bar ýa. Paçalygyň ýa-da elementlerini gurkdy otýarlar. Arkada şäheri ýa-da iksany ol pampersa fiýen ýaşly böküp çykyp da orada möhlet goýurlar. 7 saat oturursunuz. Yani tuvalete gitmeyen ýa-da şunu aýdarsyňyz diýip onuň böküp çykyp aýtmaly bolurlar. Ine Gurban Berdimuhammed, siz milli lider bolmaly, indi siz paça bolmaly, bizim paçamyz siz diýip ýanlara durursyň. Onu ses goýarlar. Halkyň referendumuna däl, ýa-ki öz saýlan adamlary, halk masalada goýurşy. Özü şöyle geçip ýyrnakda şol men paça diýip kabul ederdi, karar çykarar. On derre ogly tasdiklar kararly. Onan konstitusiýony karar edip bul Gurbanyň öňüni paça edip berler. Ya bul halka daýanyp halk bilen maslahatlaşyp halk ine arda bolarmy bolmamy onu seziyor. Bul dini opozisiýadan okýar. Dini bizden okýar. Biz şunu saklap gelýär, şu paçalyk geçmeýär. Hudaý taklan paçalyk geçäýde biz halk kaldyrmaly bolýar. İçine barmaly bolýar. Derre. Sebebi edil 6 ay alman Türkmenistan egerde paça bolsa yine iksany pampersli ýaşullar çykyp paçamyz bar, paçalyk ýok. Gelin paçalyk Türkmenistany monarxiýa geçirip konstitusiýany ýatyryp paçalyk geçirip diýip şo ýerde kanun şo ýerde karar alanlar da ogry ýene-de karara, konstitusiýan karara kol çeker boldy. Şondan soň biz çykyş etmäne hakymyz ýok. Poýuz gitmäke poýda mineniň ogy. Poýuz giden soň top ýok. Men şu zatda senin ünsüňi çekjek bolýan bular iksany, deýus, kanunlar bozup gören kriminal, maşenikler paçala var ya. Türkmenistan'ı uğurlayacak oya. MHM, polis işlerlerini izlenyen. Ol iksan aktivisti kovulap, öýleni var, batışlar edip, vaktını yitirmeyen. Edil gözünün önünde iksani zulüm sizin döwletinizi uğurlatmaýar. İksan zulüm sizin wataňyňyzy uğurlatmaýar. İksan zulüm sizin haklarınızı uğurlady. İmsi motivasyň. Sizi korrupsiýa etmäni mecbur etdi. İmsi motivasyň. Sizin üstüňiz bilen bizim halkymyzyň gözüniň oğuny aýdylar. İmsi motivasyň. Sizin üstüňiz bilen halka basışlar edýär. İmsi motivasyň. Inni bular sizin hem haklarınızı, sizin hem wataňyňyzy, sizin hem ata-baba goýup giden ýeriňizi uğurlap paçalar eşik bolýar. Şöyle namatlasaňyz özüňizden urmaň. Sizem bir ýaly wataňyzy galýar. Şu zatları ünsüyorum. Men size şu zatları düşündürýän öňünden, öňünden hereket et, öňünden şu zatlaryň öňüni alanyň ogy, şonu geçen soň şu zatlar bolan soň ılganyň bisparazna. Uruşdan soň taýyklaşyp görmek, uruşuk tordy boldy. Şoň üçin söwüş edip durýar. Mass mediada, fizik hereketler, protestlarda, aksiyalarda, halkara gurumlarda söwüş edip dur. Biz zulma aşýarys. Kimde kim ay bulup perivarotçyklar da diýip gezip gören bolsa, biz perivarotçykda bize perivarot geregi ýok. Perivarot size gerek. Bize bütün sisteman çalışıp demokrat sistema geçmek gerek. Bu perivarot değil. Bu özgürlük. Bize bir adamın bütün döwleti uzurpasiya edip alını gerek. Bize halkın içinden saylanan adamlar
döwlet dolandyrmaly. Ine şuraya döwlet gerek. Bize açık taýdalary gerek. Bize adalatlyk gerek. Bize isleýän ýerinde, isleýän çağımyz, öýünde ata-babalarymyz, geljek nesillerimiz haklaryny gorap biler ýaly döwlet gerek. En şunu aýtjak boldum. Yine bir ine soru internetten gördüm. Şunu da jogap bereýin diýen okap bereýin size. Kyn bolmasaňyz. Ine bir ýerde internette user HQ2MH8SÖ51 ýerler. Salam aleykum Türkmen milleti, iyileşler. Men düşünjem aýtmany hakkym bardyr. Gaty dogry. Aktivistler hiç kimçede bolmaz. Häzir gowy gul ýaly durmuşda ýaşaýar. Gül ýaly durmuşda ýaşaýar. Günne ötüşlere barýar. Adamlar diňe öňe barýar. Ösüp barýar. Biz elbette bizen tek yaş ösüp baryan döwlet inşallah bizim döwletimizi gül ýaly ösüp hemme döwletlerden öňde de geçer. Bizim Türkmenistanyň. Şu ýaly yalan maglumat, yalan pikir aýtmak onun birin pikirdir. Mümkin şonu doğrudan şonu pikir edýändir. Ýa-da şu videoň aşağına komentariyada biz dogry ýolda barýakmy? Biz yaş döwlet, biz ösüş ýolda barýakmy? Bizim geljeğimiz ösüş ýolmy? Biz hemme döwletler odup geçermi? Ine şuň aýyan ýa-ki bizim watandaşymyň aýýanlary biz dogry ýolda barýar. Aktivistler hiç zaman başarmaz. Biz ösüp barýar. Biz hemme döwletler odup geçer. Türkmenistan ösür diýip ýa ideýa berýär. Indi bir zat gurýanynda hökmen bir предпосылкалар bolmaly. Предпосылкалар diýenim öňünde bolmaly zatlar bolmaly, soňunda şu zat bolar ýaly. Masal üçin, sen çöreň aljak bolsaň, sen geýinip köçäge çykmaly, magazyny tarap ýörmeli. Çöreň öňe gelmeýär. Ine şunu предпосылка diýär, ýa-ki o soňky netije bolandan öňki rezultatlar. Ine şol öňki rezultatlar bolmaly. Gelin şunu seyredip geçelim. Seyredin. Konversasiýa 30 ýylda döretip bildimi? Ýok. Hatta 40 ýyldan gowra Afganistan uruşda bolup şöyle konversasiýa bar. Neçe ýyl? Özbekistanyň konversasiýasy barmy? Onuň ýaş döwlet. Onuň bir ýaly 90-njy ýyllar ýa-ki garşylyk galandy. Gazakstanda barmy? Hawa. Täjikistanda barmy? Hawa. Onuň diktator döwlet şonda da bar. Kyrgyzstanda barmy? Hawa. Azerbaýjanda barmy? Hawa. Bizim daş töwerimizde konversasiýa bar bolsa giýjegini diýmek Türkmenistanda näçip ýok. Ya edip bolanokmy? Türkmenistanyň konversasiýasyny saklajak bolsaň 250 milyon dolar ýylyna sarf etseň saklap bolýar. 3 milyard 700 min dolar bizden sorman arkadaş şäher bolýar. Aeroporty 2,5 milyard pul harç etdi. 800 milyon 1 milyard ýa-ki obýekte şu ýaly 2-3 ötse sarf edip gidilýär. Aşo pullar bilen konversasiýa saklap bolmak, saklap bolýar. Näme edilenok? Hani ösüş? Bizim manadymyzyň hili ýok, hümmeti ýok. Hani ösüş? İkinci, konversasiýany aýraly. Iýler, döwletler ösýär, ýa-ki vizalar açylýar, vizasy döwletler açylýar. Öz watandaşlaryna, öz graçanlaryna bütün dünýäni görmäni mümkinçilikler berýär. Azat hereketler ulap gidip Özbekistan, Kazakistan, Kırgızstan hemesi. Hem Türkmenistan graniçalar yapýar ve vizaly döwletlere, ýa-ki döwletlere batışlar edip viza giýdi. Näçe? Hani ösüş? Отрицательный ösüş. Ters tarapy ösüş bar. Aýtsaň aýt bermeli. Diňe benzokolonka işleme üçin newit gaz puda östürýär. O ýerden newit gaz satyp pul alyp guruluşga owurlýar. Niden liçna gurbanlyň serdary juýsuna giýdeji gelýän bolsa şonu östürýär. Galan zat ösmeýär. Jemlet gutorda bu. Jemleti kül etdiler. Intelligensiýany ýatyrdylar. Jemleti kül etdiler. Halkyň ahlak taýdan ýa-ki ýere batyrdylar halky.
halk içinden kaç gidiyor. Birbirine жаңа doğulanlaşına ya gelmem bizem çıkarın diye. O olurdu. Şehre gurunam edem. O olurdu. Önkü dayhanlar. Yani o olurdan yerlerden gitmeyen dayhanlar göç gidecek oluyor. Bak bizim gideli yürüge düştü. Borlu butorduk deyip toylarda, meyrekelerde yaş olanlar ağlayanlar. Men öýlenmeli, çağa bilmeli. Men ýanky arzuwlarıma yetmeli. Hiç bir mümkinçilik yok. Gayrat edin, kömek edin. Bizem çıkacak. Yaş nesiller çıkıp daşarlar, daşı yurtlarda maşala kurup daşarı yurt döwletler ötürýär. Biz bolsa yaş fondumy paylap, muht paylap ýör bütün dünýä. Şu yaş fon Türkmenistan demografiya meselelerini çözüyor. Şoň üçin Türkmenistanyň ilaty pes edýär. Bunun statistikasyny görsem ulolya 6% bizde ýanky Türkmenistan ösýär ýylyna 6%. Temp развития. Xitay görýärmi? Xitay 3,1% ösüp bilen. 5% planlaşdyryldy, 3,1% ösdi. Xitay näme ösüşini görýärmi? Şol ösüp bilen. Bizde näme ösdi? 6% ýanky temp развития bizim tempimiz bolýarly. Näme ösdi? Ötün ýyla görä şu 6% ösüpdir. Onun öňkü ýyl ondan öňkü ýyla görä 6% ösüpdir. Näme ösdi? Hiç da. Ýöne itden syfrlaryny suraty ýaly çekip goýup bütün dünýä ýaradýarlar. Allakçy döwlet, allakçy maglumat, allakçy prezident, allakçy hökümet, ýalançy ýa-ni syýasat. Näme gerek bu zatlar? Hökümeti ýallaklar bilen ýalançylar basyp aldy. Şoň üçin bizde realist ýok. Biz ýalançy ýertekde ýaşap ýörüp. Şu zatlar boýgulsyn etmeli. 20-nji oktýabrda gayrat edin, köçe çykyn, geyinip, biýrek bilen gürleşip bayramçylyk belleň. Bul Gurban Gulyň bayramçylygy da, bul halkymyzyň, Türkmenistanyň, watanymyzyň bayramçylygy. Watanymyzy söýýän bolsaňyz çykyn. Egerde polisler üýşmäň, beýtmäň diýse, ýatladyň. Gallar konstitusiýany, gallar ýanky taryhy. 91-nji ýylyň 20-nji oktýabrynda Türkmenistan garşylygyna aldy. Şu data dogrumy hawa? Men şunu bayram edýär. Bu meniň bayramym, bizim bayramymyz, Türkmenistanyň bayramy diýip. Aýdyň şonu düşündirin. Olar ýanky iksan kezagyň görkezmesini dinläp, size basışlar edip, siz agzy giren bolmady ýaly her merat etçik bolarlar. Bildirin nägeliklerini, görkezim agzy girdimi diýip. Siz şonu ederiňizde opozisiýonер bolaňyz, konstitusiýany bozaňyz, gaýtyp döwlet ötürýäňiz we watanyňyzy goraýaňyz. Bütün dünýä suratlaryňyzy ýerberiň. Ine men 20-nji oktýabrda çağlam bilen bayram belleýän. Ýaýradym bütün dünýä. Şu ýaly agzy bir kanun bozman biz zulüme garşy görüşmeli. Türkmenistanyň hökümetini basyp alan ýallaklar we korrupsiýona garşy görüşmeli. Hormatly watandaşlar, ine şunun bilen men şunu kefir utarýan. Eger OBS-den ara kesmelerde men size kiçik raportlar, daklatlar berin. Bol geçen dağıtlar boyunca we ýygnaklarda näme ýanky täzelikler bolup geçýärni. Akşamlarına biz watandaşlarymyz bilen duşýar. Şoň üçin Serdar Kazanipes bilen habarlaşyň, duşak bolsaňyz, bize näme kömek isleýän bolsaňyz, ýa bizden maslahat isleýän bolsaňyz, ýa da bizim bilen duşup ýöne soraw berjek bolsaňyz, ine mümkinçilik bar. Men Warşawada Serdar Rajaňa diýäňiz, biz akşamlaryna watandaşlarymyz bilen duşup, çöregiýär, çaý içýär, gürleşýär we ýanky söhbetleşip geçirýär. Inniki gepleşikler çeldi, hoş sağ olun. Hemmäňize men gijaňyz rahat bolsun diýen we azat Türkmenistanda, adaletli döwletde ýaşamagy size arzu edýär. Sağ olun.